Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu Eziz mömin musulmanlar, eziz gardaşlarymyz, ähli mömin musulmanlar. Ana inşallah Teala Rabbil Alemin bu gün soňky Ramazan gününde durus nesip etse birki sagatlardan Allahyň izni bilen baýramçylyk Ýawmül Fitr ýa bolmasa Aýdül Fitr girip gelýär nesip etse. Ýa bolmasa Ramazan baýramçylygy girip gelýär. Men hem özümiň adymdan hem-de Alhamdulillah öz maşgalamyň adyndan hem-de biziň partiýamyz Dostluk partiýasynyň adyndan ähli mömin musulmanlary gutly mübärek edýäs. Goý Allah Azze we Jelle bu işimizde Robbimiz bize ýardam etsin, dogalarymyzy kabul etsin hemem bu zalym kapyr diktatorlara garşy hereketimizde Allah bize güýç-kuwwat bersin. Enşallah bu Ramazan baýramlarynda öýümizde bolubilmedik. Enşallah Gurban baýramynda öýümizde bolýas. Bu zalym kapyr diktatorlary hem ýok edýäs. Hem-de öz öýümizde iki dünýede bagtly, saadatly bolýas. Enşallah Allah Azze we Jelle baýramlarymyzy kabul etsin. Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuhu.